12 martda Mar vilayatyna 50-den gowrak ene ata daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistan studentleri pul uratmakda bar bolan kynçylyklara şikayet bildirip vilayet häkimligine bardy. Olar öz viza bank kartlaryna pul geçirip bilmeýänliklerini, şeýlelikde studentleri pul uratyp bilmeýänliklerini aýtdylar. Ykdysady krizisiň fonuna Türkmenistan daşary ýurtlary maliye geçirmeleri tapurlayın çäklendirdi. Daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanlylar köplen çöýdlerini Türkmenistana kostarlarynyň ugrudýan maliye serişlerine garaşlyk alýan mahaly daşary ýurt geçirmeleriniň çäklendirmegi olary agram talýar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä vilayet häkimligine baran onlarça talip kostary şu ýylyň dowamyna öýdleriniň halkara viza bank kartlaryna pul geçirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Olaryň arasyna hatda geçen ýyldan bäri bank kartyna pul salyp bilmedik ýene atalar var. Türkmenistana halkara pul geçirimleri çäklendirilýärkä Türkmenistan tarapyndan diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetlerine bilim alýan türkmenistanlary ýurtdan her ay çäkli möçberde pul uratmak mümkinçiligi döredilipdi. Ýöne anly güni vilayet häkimligine ardy şikayet bilen baran enatalaryň biri geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri özüniň viza bank kartyna hatta $1 hem salyp bilmeýänligini we student ogluny pul uratyp bilmeýänligini, şol sebäpden onu gaýgy edýänligini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol oglunyň okuwyna zerur bolan çykdyjylar üçin ilki başda özüniň awtowlugyny we mallaryny satanlygyny gurrun berdi. Oglumyz ýokary bilim alyp ýurda gelse jigilerine goldaw bolar diýip umyd etdik. Bizin çağalarymyza hiç ýyly puly berip bilemzok diýip bir ene ata gurrun berdi. Student howsarlarynyň sözlerine görä daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň arasyna açlyk çekýän, köp mukdarda kardy pul alan oglan gyýlar hem bar. Häkimlige ýüz tutan talip howsarlary resmiýlerin öz ardy şikayetlerini dinlemeýänliklerini aýdýarlar. Vilayet häkimligi bize hiç ýyly jogap bermedi. Bizin adam sanymyzy köpeldip innik hepde ýene gelip görmekçi diýip bir ene aýtdy. Türkmenistanyň pul geçirim çäklendirmeleri özge ýurtlardaky türkmen studentleriniň arasyna garşylyk döredýär. Ýa-da 18 fevralda Russiýa Federasiýasynyň Galmyzstan Respublikasynyň döwlet Üniversitetinin 3-nji ýyl talyby Mälik Allamradow Respublikanyň paýtagty Elistan şäheriniň merkezine ýeki adamlyk piket geçirdi. Ol Türkmenistanyň häkimetleriniň daşary ýurtlardaky türkmen studentlerine pul uratmak babatyna girden çäklendirmelerine garşy proteste çykanyny aýtdy. Ol protest aksiýasy bilen baglylykda Rus polisiýasy tarapyndan saklanyp we deportasiýa howpy bilen ýüzbe-ýüz galdy. İnsan hukuklaryny goraýjylar soňu bilen Allamradowyň aklyna onu habar berdiler. Mundan ozal Azatlyk radiosy Türkmenistana Western Union geçirimleriniň aýda $50 çelli azaldylar onu habar berdi. Bilermenlere görä Türkmenistan soňky ýyllarda garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisleriniň birini başdan geçirýär. Valyuta kynçylyklarynyň fonuna türkmen banklary daşary ýurtlary ýerilýän puluň möçberini tapgyrlaýyn çäklendirdi. Bu ýagdaý daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistan studentleriň durmuşyna yaramaz täsir ýetirdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýyldan bäri ýurtda dollaryň resmi alış-salyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne ýurtda hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollar resmi bahadan 8 есе töwereg gymmatdyr. Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde okuwçylaryň 8 mart aýal gyzlar bayramyna jemlenip bellendikleri, şeýle-de başga bir okuwçynyň dilekçilik etmekde tutulandygy sebäpli polisiýa tarapyndan düşündürüş işleri geçirildi. Geçen anna günü paýtagtyň 15-nji mektebinde mayor çinindäki polisiýanyň bir aýal işgäri gelip, ýokary klas okuwçylary bilen düşündürüş işlerini geçirdi. Ol özüniň beren gurrunlaryna hatawy düşen mobil telefonuny hem video düşürtdi diýip okuwçylaryň biriniň kakasy habarçymyza 15-nji martda gurrun berdi. Maglumaty görä muňa geçen hepde mektebiň ýokary klas okuwçylarynyň jemlenip paýtagtyň kafelarynyň birinde 8-nji mart aýal gyzlar bayramyny bellemekleri sebäp bolupdyr. Gepin gerdisine ýatdatsak türkmen häkimetleri häzir güni çelini hem koronavirus pandemiýasynyň ýeke ýagdaýyny hasaby almasalarda ýokunç keselleriň öňüne almak diýen düşündürüsi bilen durly çäklendirmeleri, şol sanda okuwçylaryň täze ýyl ýaly adatça köpçülikli ýagdaýda toplanyp belleýän çäherlerine hem gadagynçylyklary girdipdi.
8 mart günü ýokary klas okuwçylary kafede jemlenen prototlaryny suratda alyp, olary Instagram hasaplarynda ýerleşdirdiler. Polisiýa munyň näde belli bolandygy ýa-da olary muny kimiň aýdandygy belli däl. Emma gelen ofisier hut şu Instagramdaky suratlara salgylandy diýip düşündüriş işlerine gatnaşdyrylan okuwçylaryň biriniň kakasy gurrun berdi. Mundan başga da polisiýa ofisieri mektebiň 8-nji synp gyýdy okuwçylarynyň biriniň dilekçilik etmekde tutulandygyny aýdyp muňa nägile bolupdyr. Azatlyk radiosy ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň gymmatçylygyň we kysçylygyň arasynda dilekçilik edýän adamlaryň zirtibil çeliklerini döwren aýallaryň we çagalaryň görnütin köpelendigine habar beripdi. Gelen mayor klassdaşymyzyň paýtagtyň Ilham Seýilgähiniň golaýynda dilekçilik edýän pursady polisiýa tarapyndan saklanandygyny ma'lum etdi. Şeýle-de munyň kabul ederliksiz bir ýagdaý bolandygyny aýdyp, klassdaşymyzy ýazgyry diýip maskarlady diýip, Aşgabatly enatalaryň biri bu gurrunlara saýat bolan oglunyň sözlerini gurrun berdi. Şol bir wagtda polisiýanyň işgary okuwçy gyýdy elsermäge itiren mümkin sebäpler barada hiç dil ýarman, ony beýleki klassdaşlarynyň öňünde diňe ýazgyrmak bilen çäklenipdir. Emma azatlyň habarçylary ykdysady çökgünligiň arasynda pandemiýa sebäpli girdilen çäklendirmeleriň fonunda hem hökümetden hiç ýyl himayatyň berilmeýändigi sebäpli adamlaryň alaçsızlykdan, mätäçlikden köçelerde dilekçilik etmäge mejbur galýandyklaryny belleýärler. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy, Türkmenistanyň iri energiýa müstörlerini wagtlaň ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gijikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, koronavirus pandemiýasy synçylary görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp ýurt ykdysadyetine agyr darba urdy. Ýylat garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe-ýüz galdy. Galy bersede polisiýa işgärleriniň mektepleri aýlanyp, okuwçylaryň ahlak terbiýesi, olaryň internetde haýsy maglumatlary izlerlemeli däldigi baradaky düşündüriş işleri geçirmegi adaty bir ýagdaýa öwrüldi. Ýatdatdyk, mundan 2 ay ozal ýokarda gurrun edilen 15-nji mektebe polisiýa işgärleri gelip, garaşylmadyk ýagdaýda 10-njy, 11-nji synp okuwçylarynyň akylly telefonlaryny jemläp, illerinden alypdylar. Akylly telefonlar bir näçe günden soň okuwçylaryň ene atalaryna gaýtarylyp berilse-de, olaryň ilk toplanyp alynmagynyň sebäpleri aýdynlaşdyrylmandy. Akylly telefonlar ulanıcılara beýleki mümkinçilikler bilen bir hatarda internete baglanmagy, şeýle-de isleg bildirýän raýatlara ýurtda dowam edýän ustan tutma senzuranyň daşyna çykmagy ruhsat berýär. Şeýle-de smart telefonlar ulanıjynyň töwereginde bolup geçen wakalary ýazgy etmegine, onuň maglumatlary birek bilen paýlaşmagyna mümkinçilik berýär. Geçen hepde Azatlyk Radiosu Orsetde okuyan Türkmensaly student Mälikberdi Allamuradowyň we onuň özügsaly kursaşy Şöhrat Rahimowyň administrativ işlerine seretjek dinlenşiň 11-nji martda Galmagystanyň Eliste şäher kadiýetine geçenligini, olaryň Orsetdiň hiç bir kanuny bozmanlygy barada kadiýetiň höküm çykaranlygyny habar berdi. 22 ýaşly student Mälikberdi Allamuradow Azatlyk Radiosuna beren interwýusynda 11-nji martdaky dinlenşige Türkmenistanyň wekillerini hem çağıranlygyny belledi. Men hatta bu arada olara şu tak gelip meni goramaklar arada we bir näçe sorawlara jogap bermekler arada Astrahanyňa ýerleşýän studentlere jogap berýän Türkmen konsullugyna paýşnama ýazdım berdim. Emma meniň suwdum dinlenşiginde olar hiç ýerge gelip bilmediler. Havarlaşanlarına olur näme diýerler. Şunu ýaly pul problemamyz bar, näçe ýapdyrym men her pikede çykdym diýip aýtdym. Bilen bar şu elimizden eren kömek etýär. Pulumuz ýok bolsa bar, Russiýa Federasiýasynyň zakony bar, studentler arkaýyna işläp bilýär diýip aýtdylar. Pulumlar ýok bolsa işlemeli bolsun diýip şonu ýaly görüşde jogap berdiler. Ol dinlenşikde özüni aklyjy Çaryk Kulyň goranyny belläp, Düýü Moskwadaky Watandaşlar Guramasynyň başlygy Maksat Saparmuradowyň Eliste şäherindäki Adam Hukuklar Guramasynyň wekiliniň hem özüni gollap çykyş edenligini aýtdy. Ýatladyk geçdik. Galmagystanyň Döwlet Üniversitetiniň filologiýa bölüminiň 3-nji ýyl studenti Mälikberdi Allamuradow 18 fevralda Respublikanyň paýtagty Elisteýanyň merkezine 2 adamlyk pikete çykdy. Piket baradaky video ýazgyda Allamuradowyň eline Türkmen diktatory bizi pullan mahrum etdi. Bu halka garşy genosit diýen rusça ýazgyly plakady tutup duranlygy görünýär.
ol pikede başlanan 15 minutdan soň onu polisiýa saklapdy. Bu çäreni video ýazga düşüren Özbekistan student hem saklandy. Allamuradov Türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky türkmensal studentlere pul ýollamak barada girden çäklendirmelerine garşy pikede çykanlygyny aýtdy. Ol öz interwýusynyň dowamynda Eliste şäherine geçiren ýekelikdäki pikedin video ýazga düşüren kursaşy Şuhrat Rahimowyň hem 11 martdaky dinlenşikde aklanyny barada habar berdi. Oğlum aýdyşym ýaly polisiýa meniň ýekelikdäki pikedimi jemgyýetçilik mitingi diýip protokoluna ýazypdyr. Emma meniň pikedim wagtynda alynan video ýazgyda kursaşym bilen aramyzda zerur uzaklygyň distansiýanyň saklananlygyny, onuň eline hiç bir plakadyň ýokdugyny, pikediniň köpçülikliğin däligini dinlenşikde gördüler diýip ol bellidi. Allamuradov Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşigine özüniň aklanynyny okuyan üniversitetiň ýolbaşçylarynyň we kursdaşlarynyň hem hoşal bolanlygyny habar berdi. Suudun kararyna reaksiýalary olaram degenler. Yerli yerden olaram, hatta meniň muallimlerim mara alat etdiler şu. Meniň okumdan çykarmagym arada habary 18-nji fevralda bolup geçen ýagdaýlar olaram estip, maňa araby Russiýadan deport bolmak bolsa okumdan çykarmak howplaryndan olaram alat etdiler. Hemmesi soňundan degenler. 22 ýaşly blogçy Allamuradov YouTube'da Türkmen häkimetlerine garşy çağırış edilýän Türkmenistan Arnamys üçin kanal bilen hem tanalýar. Adam hukuklaryny gorayan guramalaryň habaryna görä, kanalyň açylmagy bilen bloggeriň Mara vilayatynyň Sakar şäheri etrafynda ýaşaýan enatasy birnäçe polisiýa bölümine çağırylýar. Olardan kanaly ýapdyrmak, studentiň Türkmen häkimetlerini tanqidlamagyny besetdirmek talap edilýär.